نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Denana qiydoğulun şoqlan al-muqimaqtan haqqında toralli. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin ve muslime diptir. Peygamber Hudaýy mübarek sözi. Ilim talap etmeklik her erkekden ana fardettir. Her kim öz bilir miqdarça öğrenmek gerek. Indi ol namaz, safaq we Qur'an okumakly bolsun, ya hücreleri ki mantağı Türk mezarada mektepleri ki mantağı Türk mezarada denan oğlan uşakları açılıptır, bir beter qawdat. Elbette her dadyň öz şeraýaty bar. Şeraýatyna görä bolmasa Hudaý Taala'na makbulle, onda sowap ýok, belki günah bolýar. Yani şu biziň etýän amallarymyzyň görüň. Namazyň şu şeraýaty bar. Şeraýatyny raýat etmeseň okuyan namazda sowap ýok. Aradan da şeraýaty bar. Raýat etme şeraýatyny ýokam sowap ýok. Hazyň da şeýde, taňa meňde soňa zekatyň da şeýde, üçüriň da şeýde. Haýsy bir etýän ibadatlarymyzyň hemmesine Hudaý Taala'nın peýgamber şeraýat goýupdyr. Şu şeraýat raýat edilse, onda şona sowap bar. Şu şeraýat raýat edilmese, welaýgeden etýän şu nagadar kände bolan bilen, onda musulmanlygynyň sowap ýok ýani. Ez jumla aýallar okuyjak bolsa, gawdat öwren. Ýöne awal başdan gitmeklikde, gelmeklikde şu mektephanaýa, şu hüjre hejaby raýat etmeklik gerek. Hejap dilini türkmen ille, şu klip surupda bir ganimatça koynak giymekligini hejap mukadi. Halinki bir yüzde ýalňyş görür musulmandygyny. Hejap diýenleri awratdan başga bir zat. Inke biziň aýallygymyndan mada klip surup durýarlar. Şol magmy tallagyzy ellatlar, ýeňlatlar tallagyzy bir ganimat koynak giyip namazda durulýar. Şoňa diýerler awratyny örtmeklik. Awrat diýerler erkek adamda da bar, denanda da bar. Ol baýat örtügli bolmaly. Namazında hasan hassa. Öz mehremden arasynda hop, indi denanyň beýle eli goşarak zat görnýär, müň bir müşkili ýok musulmandygyň. Emma hejap diýerler aýra bir görüň. Hejap diýerler denanyň daşy çykany ýüzi örtügli bolmaly we qadim türkmen çäşawýalykdan çadyr arabiýe haýdy burdaki bir poşuşy kellen deferinden ta topuga çellim, ýürip barýa qaşyň bedeni belli bolmalylar. Ve hetmin alam mola koynakta bolmalılar, belki tap sahada bir renk labas bolmalı. Çünkü şu labasın öyle erkek adamları celbetleyen musulmandygyny. Burada Türkmen ile kadim yol diýdi, kadim yol. Şu kadim Türkmen çäşewamışdyk. Kadim biziň denan ýüzüň birinçe gödermişdik. Ýekece bir göz denanyň sol gözi taşy çykanyny görmeklige ijazat bar. Eger öwne namahrem geljek bolsa, şu dogratynda musulmandygyň hejap awalky mesele raayet bolmaly. Hanefi mezhebiň mu'teber fıkhynda da şeýleligini wal mar'atu ma'muratun bi sitti wajha. Denany emredirilýär, denana wajyp öz ýüzüni örtmeklik namahremlerden diýe. Awrat mı awrat däl. Näçe denanyň ýüzörtülýär? Ol awratlygynyň şeýle şoň fitne bolanlygy dereklidir. Başga erkek adamlar özüne celbet diýerler derekli. Başga erkek adamlar tehrik etýärler dereklidir. Şeriatymyz Hanefi mezhebiň musulmandygyň ştada denanyň ýüzüni örtmekligi wajyp edipdir. Eger ol bir aýallyk bolar ki, daşary çykanna ýüzüne açyk diýerler bolsa, we şu dogratny adam bola koynak giyip berýänmasa, bola wajybyny terk edip dogurja haram edip beren adamlar bar ýakynan takda. Osan bula okuymakda musulmandygyň sowap ýok. Onu şu taýdan şu kun öz aramyzda edip turanda atlama, ulmuqiyati parahyň şorum bir endam nama koynak bilen bar ya. Endam nama diýerler hetmin daraň diýen bolmak däl. Temakdy ýürip barýan öwünden ardynyň sen namysyň marahyň bedeni belli bolup duramata, sen erkek adamsyň set bilýärdiň. Keşe erkek adamlar tehrik etýär. Ve şu labas poşeş giydirmeklik namahremden onu musulmandygyň set haram zat ýani. İkinciden denan aýallaryny okuyjak we beter gawdat. Ýöne perden gidinden dertirilmeli olara. 53-nji ayet Sure-i Ahzab barda okuy. Ve izâ se'eltumuhunne metâ'a ey peýgamberiň ýarallary, eger peýgamberiň denanlarynyň birda sorajak bolsaňyz, fes'eluhunne min wara'i hijab, perden gidinden soran diýdi. Peýgamberiň denanlary Allah Taala welisi, sahabalar Allah Taala welisi. İki tarap weli bolup turan ýerde Allah Taala perde buyurupdyr. Awal perde ýokmuşdyk, soran perde gelipdir ara musulmandygyň. Şu aýetde Qur'ana hetmin amal edilmeklik gerek. Ýoksa peki bar şak denanlary şu kun gürrüňmerlipdi. Bu bortama denanyň öýdüge erkek adamlaryň onu gürrüňmerlipdi. Şu dogurja Qur'anyň aýdanlaryna tertat musulmandygyň. Bardan okuýun, başa aýety Qur'anny bereýin. Hanefi mezhepden edensen o da. Hanefi mezhepte yas denany erkek adama talan bermelidir. O yas adam da bar ahim yas denana talan bermelidir. Hanefi mezhebin gurunşy. Belki yürekden we aleykum selam demelidir. Eger ehyanın bir yas adam yas denana talan berse, denana we aleykum selam demeklik icazati ýokdur. Kim aýdypdyr? Hanefi mezhep aýdypdyr. Reddül muhtadasyň gawa edip bahs etdir şoňa.
Seninle var 31. ayet Suriye Nur barda okuy. وَلَا يَضْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ Peygamber vaatında denanların ayaklarını düğmecik bağmıştık diye. Şu düğme şıngır edip ayak yürüyüp hareket etmemiştik. Allah Teala denanıyla şu ayak sesini eşittirmen deyiptir erkek adamlara. Nemeden çireyim? Erkek adamlar tehrik oluyor diye. Şundan tehrik oluyor diye erkek adamlar. Kim ayıptır? Huday ki yarattı, şol ayıptır. Şimdi Huday Teala vakti işte Allah'ımız Cessas rahmetullahi aleyhi. Karnı heftimin ulemalarından. Wa Mufti Şefii rahmetullahi aleyhi karnı çağdan 14. karnın ulemalarından. Şimdi ikisi de sırahaten getiriptir. Vakti ki denana Allah tebarek ve teala icazet vermeyiptir. Ayağının sesini namahremle eşittirmektir diye. Ne yaparım şeriat icazet vermeli? Yüzün açık gelmektir diye. Ne yaparım şeriat icazet vermeli? Erkek bilen şak başak durup da varahim denana ders verilmektir. Ya Huday hakkında ol bir denanayı ki gelip men alim deyip ahun deyip ödüne varahim bir tavır erkek adamların evine var durup görün vermektir. Doğruca şeriatın aydan da netiyat Müslümanlığı. İlla ma zahara minha deyiptir Huday Teala. Mer denanadan bir aşkar bolyan adı var yel oraya barda detiye. Ol bir elin ihtiyarsız varahim bir dene açılıp görnaya. On bir günah hasır denana yok çünkü ihtiyarı yok. Ama ki ihtiyarı bilen ölçü turatında gelip erkekten onu görün veryen mota. Erkekler bilen şakmışa oturup ders alyan mota. Erkekler ona şakmışa oturup ders veryen mota. Müslüman doğun şiddet orada haramdat. Bul al-muhimoklıkta yarım ya toqap Müslüman, toqap yok Müslüman doğun. Vartan şunun ustad deyip duran adam erkek adamdan caiz alıp tu avratı varıntı avratı ödemin ustad diye adam. Öde de ahun olupdur. İdin altında görünmeden şort ketpiye. Şula adamlar settese haramet ketpiye Müslüman doğun. Bula adamların yani al-muhimoklık settese haramdat yani. Ondan sonra da yani şun kun camiada men görüp durna yani. Şu hücreleri ki illa maşallah ba içinde rahat etyenler ba. %99 yani rahat eden Türk meselesi. Şu bu zatlan manası yok Türk meselesi. Türk meselesi mehrem kim, namehrem kim, avratını örtmeli mi, hicab neme. Bu zatlar bizim aramızda yitik gidiyor. Yitik gitmeli yalakta. Ben olokon takdir deyip duran adamın şak başak oturup heleleri görünmeli. O helelerin hayatı nereden kalmalı? Burada mesela kadim yol sizde de Müslüman doğun. Gidin Bukharan ulemalarını görden, Bukharan helelerinden soran, şu kadim ulemalardan soran, şolar şiforum demiştik Müslüman doğun. Şoların yüzü örtülmüştük, hayalımıştık, şermlimiştik, uyutlumıştık Müslüman doğundan. Kıyınan taktı bu kun hevalı bir telekeçilik bolu. Bu vartan şu kun şu hücrelerden ekdalıp dururlar, kıyda oğullardan ekdalıp dururlar, herkesin akısa arat alıp dururlar, hele erkek kaçtırıp dururlar. Bilmeyen olar var ahim kardeşi öğretiyor falan öğretiyor. Olama evinin ardından ekil çekip secdeye gidip duhası ekil çekip bunu gel fezai mecaziye vurup öldür şuparın pakış edip yortan Arabi kepleyen kişi olup gül yalak ayarlı oğlamadı. Bunu hemme kulli cahaniye ededim. Vallahi yerine nihayet bir hayai, bir şermi. Ve min azizü dilme Allah'ım yerine bir anır başpır var ahim neyen bir gayratçılık şey. Ne mi manası var sonra? Han onun denanan hayatı, han denanan şermi. Aya Peygamber Kudası'nın denaları sormuştuk mu? Denana mevsimi hacca gidenle denana yüzünü açmaklığı icada var. Ezvacı mutahharat, Peygamber'in denanaları. İşte hacca gidenmede ne yaparım bu da erkek adamın yanına yüzümünü açaylıp, şuna yol oynayıp kellehine terbadın papağını yakıyıp burada koyup şöyle perdeyen sallarlamıştık. Şöyle şundan haya ederlemiştik. Peygamber Kudası'nın ağından kör adam ölenle bir Ayşe radıyallahu anh'a basa Peygamber'in bir denanın yanına şunu ihtecebe minhu hicab eden şundan kör adamdan hicab etmekteki şeriat desur verdir. Kör adamdan vay bahalı gölle adam necre var Müslümanda on. O zaman kıyınan takta bir adamın gevunne demek men doğru niyetim yok. Yöne şeriat aytmaklıkta adamların gevunni görmek de niyetim yok. Her kim öz gevunni öz halani kıyınan takta bolmalı da bizim mantıqamda bolup dur. Kânatta şeriatın adının sırahaten haram edilip dur. Ve şu el cümle sonda biri illa maşallah şu biri ki el-muqitiyatib doğruca haram edip dururlar ve şey haramdatla yer edip dururlar ve bizim haya, şerm-i namusumuz var suretinde legetmal edip paymal edip dururlar, ayağı şahat alıp dururlar ve şeyde bir yerlerde gidip el-muqiyyok demeklik şu puşeşmeyen gidip el-muqiyokluk ve şu form ekil çekip burada edip bana sureti fezai mezadi yer etmeklik Müslümandan, şu okudan, şu ilimden, şu bilimden ve şu rahmetten yarım ya toqap yok. Belki biz ödümüzü, hanıvadamızı seddeset günahkar eden adam. Okuyacak mı? Doğru okuyayım, doğru okuyup diyenler de okuyayım. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.